Sadyň Türkmenistanndaky ýaly üns berilýän, giňişden ýaýran kem täsir edýän başga bir ýurdy gödüňe getirmek kyn. Ol umumy halyk gazanan bolup galmak bilen özüniň kämilliginiň ýokary derejeden üpçün edýän usfatly käsitini kim ýitirmeýär. Bu sözler Türkmen sady boýunça ilkinji gözlük işlerini geçiren Viktor Aleksandrovich Uspenskiýa degişlidir. Alim 1925-1929 ýyllarda Türkmenistan boýunça 3 gezek sad etnograf ekspedisiýasyny gurnudy. Şonuň netijesinde de Belyaýew bilen bilelikde ýazylan Türkmen sadatly düýpli almyş peýda boldy. Türkmenler üçin edermenligiň, mertligiň, jomartlygyň, watany söýmegiň, ýagşylyk etmegiň nusgasyny ögürlen Göregli begiň egini hemişe dutarly bolupdyr. Mukamçy kompozitorlar dürli ýyllarda ýüllerçe sad eterlerini döretdiler. Ajaýyp aýdymlar, şeýlede köp sanly dutar we gyjak sadlary bilen millet sunuwatyň altyn gaznasyny baýlaşdyrdylar. Bagşylyk babatda Halipa şägirtlik mektebiniň iň görüllüli mekany gadymy Göktepe topragy hasaplanýar. Ýangala obasynda bolsa, halyk aýdym saz sunuwatynyň iň kämil Halipa şägirtlik mektebi usfatlygyň aňra baş nusgasyna gurulypdyr. Türkmeniň halk nusgawy saz sunuwatynyň biçak uly halipalyk mektebi 1830-njy 1879-njy ýyllar aralygynda Göktepe toprağynda ýaşap öten Amanyelli Gönübegiň ady, hyzmaty bilen baglydyr. Ol özünden öňkü saz ustalarynyň mirasyny kämil derejede östürip, bu sunuwaty eliyetmez belentliklere ýetirdi. Sadanna bagşylar köpülen çaýhanalarda üýşüp öz bolşly aýdym saz ojagyna öwrülen ýere Ahallan, Pendiden, Saragystan, Lewapdan, Balkandan, Daşowuzdan köp sanly bagşy sadanlar ýygnalypdyr. Çaýhanada elmidama saz ýanlanypdyr. Bagşylar aýdym aýdyp öz sunuwaty bilen dinleýijilere hedil beripdirler. Biri-birileri bilen bätleşige giripdirler. Halk bagşylaryna gerekli gedegine 3 ýa-da 4 sany tüýdükçüň sadanlarlyk etişini diňe şu ýerde görmek bolýar eken. 1927-nji ýylda Aşgabatda Türkmenistanyň radio merkezi açyldy. Bu merkeziň açylmagy bagşylaryň öz dinleýijileri bilen göni ýaýlymda owaz arkaly duşmaklaryna mümkinçilik berdi oglu. Paýtagda Sary bagşy, Garly bagşy, Täçmäme Tuğanulyw, Mylly Täçmuradow, Hydyr bagşy, Nowbat bagşy, Ýazym Hömmet Köse, orasallar ýaly şol lügrüň görnükli bagşy sadanlary ýygnanypdyrlar. Iň esasanam saz eserlerini köpçülik, ýagny ansambl bolup ýerine ýetirmek her ýoluň aýdym aýdyş täpleri kemale gelipdir. Ha, düşündiňmi? Hawa. Berekella. Ýeronna gaýdaly ol. Türkmen sady, parakatçylyk sady, Türkmen sady dost dogunlyk sadydyr. Ol ýanglanar durar şirinden şirin, ol äleme dolun köňül ýadydyr. Mukamy dinleýän hayrana galar, onu aýratyn bir edizlik bardyr. Dinleýärken göwnüň gelir heýjana, dutaryň owazy baky güldardyr. Türkmen dutarynyň owazy, türkmen kalbynyň, ýüreginiň owazy, türkmen ruhunyň belent insan perwerlik derejesi, parahatlyk senasy, türkmeniň akbaly.
Sunwatun we medeniyetin merkezine öwrülen Ak şäherimiz Aşşabadyň gözel künjekleriniň birinde Sunwat heykeli oturdurly. Bu ajaýyp Sunwat heykeli milli aýdymsa sunwatymyzyň halkyň arasynda hasam meşhur bolmagyna uly tergi berdi. Sebäbi bu üstünlüğün sakatyna hormatly prezidentimiziň sunwaty bolan belent söýgüsi öz beýanyny tapýar. Şo söýgüm türkmen milli sunwatynyň dünýä derejesinde ösmegine hasam meşhur bolmagyna ýardam edýär. Ine mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk dabarasyny mermer paýtagty Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk toýuny ullun tutýan baky bir tarap Türkmenistana gelseňiz, hökman sizi dutar wady bilen garşalarlar. Döreýüş taryhy 1000 ýyllyklardan gaýdýan Türkmen dutary, UNESCO-nyň adamzadyň maddedäl medeni mirasynyň sanawyna girdilmäge dol munasypdyr.